Salam çağalar. Biz 100 ýyllyk saatlyk miras sapagy taslamasynyň mugallimleri Çow Baobab we Yi Baobab. Biz size Lanjowyň kädi oýmak sunugatyny, gawun oýmak barada guluň bereriz. Gelin bize goşulşyň. Lanjow Gysgaçalyan gadymda Çinşen diýip atlandyrylýan şäherdir. Ol Gansu welaýatynyň paýtagty bolup Hytaýyň günbataryndaky möhüm merkez şäherleriniň biridir. Şeýle hem İpek ýolunyň ykdysady geçelgileriniň möhüm nokadydyr. Lanjowyň kädileri kiçi, inçe guruluşly we ýumşak bolýar. Oýlandan soň olar has hem ýylmanak görünýär. Aýratyn hem ýumurtga görünüşli kädiler ören owadan bolup Lanjowyň aýratyn önümlerdir. Lanjow kädi oýmak sunugaty Hytaýda hem dünýäde öz bolşly halk senetleriniň biridir. Bu sunugat Lanjowyň adaty elişleriniň iň möhüm nusgasydyr. Ol Sung we Jin döwrüne ýüze çykyp, Ming we Qing döwründe sunugat derejesine ýetdi. Oýma işleri inçe, takyk we duýgulu bolup, güýçli estetik täsir döredýär. Soňky 200 ýyldan gowrak wagtyň dowamında bir näçe nesliniň tagallasy bilen bu sunugat Lanjowyň medeni nişanyna uruly. Kädi oýmak eserleri Hytaýyň adaty surat, hat ýazyw, we möhür sunugatyna täsirlendirýär. Olar hekaýalary, tabigaty, taryhy, ýerleri we edebi ýazgylar görkezýär. Kädi üstünde oýlan eserler kagydaky işlerden has tabii we çuň manyly bolýar. Bir kädini eline alsaň ony uzakdan görünüşi ýakyndan bolsa inçe bezegler bilen görüp bolýar. Aşagyndaky stendler bilen bilelikde bu eserler ören owadan görünýär. Oýma işinde köplenç bıçak ýa-da iňne olanylýar. Iňne inçe çyzyklar üçin, bıçak bolsa giň şekiller üçin olanylýar. Bu iki usulyň birleşmegi aýratyn çeper täsir döredýär. Iň meşhur görünüşlerinden biri mikroba oýma bolup, ören kiçik kädiniň üstünde ýüzlerçe şygyr ýa-da ýüzlerçe adam şekilli oýulyp bilýär. Çydyklar ören inçe, ýöne şekilli ören takyk bolýar. Bu hakyky ustatlykdyr. Nesiller boýy ustatlaryň döredjiligi bilen Lanjow kädi oýmak sunugaty öz bolşy stil döretdi. Bu häzirki wagtda gymmatly kolleksiýa eserine uruly. Häzirki wagtda Lanjowda ustatlar köplenç şäherdäki bazarlarda bu sunugaty görkezýärler. Bu kiçik kädiler adaty medeniýet, halk senetçiligi we ýerli aýratynlyklary özüne jemleýär. Bu sunugat dünýä derejesinde meşhur bolup Ýewropa we Amerika ýurtlaryna hem eksport edilýär. Çağalar, siz video arkaly Lanjow kädi oýmak sunugatynyň nähil edilýändigini öwrendiňiz diýip umyt edýäris. Öýde ene ataňyz bilen bilelikde synap bilersiňiz. Bu 100 ýyllyk ustatlyk miras sapagy şu ýerde tamamlanýar. Indiki sapakda görüşürüz.